Wellezî etme'u en ýagfira li hati'eti ýewmeddin. Ol Zaty, ol Allahy ki men umydym bar, şo meni bagyşlar diýip, meniň günämi kyýamat gününe diýýär. Ybrahym aleýhissalam gorkýar. Nämeden gorkýar? Günäsinden gorkýar. Näme diýip? Çünki biziň ýagdaýymyz belli däl. Soň näme boljagy belli däl. We-de dogry imanyň alamaty. Alyp barýan sürgüniň şerigata görä Yslamyň aýtýanyna görä, eger Allaň aýtýan mu'mini bolsaň, şu gadar şeýle bir ýagdaýlar biziň wujudymyzda tapylmaly. O näme? Wellezî etme'u en ýagfira li. Men umydym bar, Allah meni bagyşlar diýip. Näme edip dur şo? Gorkup dur daş günälerinden. Şeýle dälmi? Şul adam pygamber bolup, gorkup dur alyp barýan sürgünden. Ki meň soňum näme bolarka diýip. O näme diýip? Çünki şu dini dogry düşünipdir. Allany dogry tanaýan adam şeýle bolýar. Allanyň rahmaty nagadar giň, Allanyň gahry-gazaby-da nagadar göňdi. Pes edip hantama bolmaly, etýän günälemizden eger ehýanan günäkärçilik bolýa, şondan-da gorkup näme etmeli? Istigfar bilen gezmeli. Emma şu wagt biziň öz türkmençiligimizde sen eger dykgat etseň malahym, gaýgysyzlyk gelegli. Bäş wagt namaz okaýsaň bolar etipdir bilýäňmi? Ganymat bolsa bolar. Günä edip ýa, günäkärçilikde gezip ýa, gaýgysyzlyk bar. Näme diýip? Şo başdaky gep, öňki jelsede kän şoň hakynda agram berdim-a. Lä ilähä illallahu Muhammedur Resulullah jaýynda diýip. Şol yslama görä men bolmaly, Kurana görä bolmaly. Men kime görä bolsam şo meň elahym diýen düşüm bizden çykarylmasy asmana. Haýsy bir zady ki biz Allaň ýoluna alyp galsa, şo seň elahyň bolýar. Hala tükän bolsun, hala zenana bolsun, hala adamyň bolsun, hala halkyň bolsun, hala iliň bolsun. Elah kim? Fermanrewa. Elah kim? Hakim. Elah kim? Ma'bud. Kime görä bolsaň musulman dogşa seň näme elahyň bolýar. Emma müteessifana bize şu form düşündiripdirler. Ganymat bolsaň bolar. Onça ganymat diýip duran zady näme? Başaşak barýar. Haram edip barýar. Haram toý tutýar. Harama meňzeş ýas tutýar. Harama meňzeş egin-baş geýýär. Harama meňzeş zatlary gözleýär. Harama meňzeş zatlary eşidýär. Ýa set-derset haram bolup duran zatlary etýär. Onda-da näme etýär bilýäňmi? Allahdan umydy bar ki, Allah meni bagyşlar diýip. Şu gaty ýalňyş musulman dogan.